Ine şu Süleyman Tursunbaýyň ölüm bilen baglanşykly şu wakalar, şu maglumatlar peýda boldy. Bolyn eýýäm şundan ham öldür üçin hyýanatçylykly peýdalanjak bolýan käbir opozisiýon toporlar, opozisiýon aktivistler bar. Hususan ham şu wakadan peýdalanyp şol ýanky Halmra Söýüniň eden çykyşynyň ýa-ni şolaň toporuna özüni degişleýän bir türkmen ogulyn lakam bilen çykyş edýän bir Saparyklyň bir tagdim edilişi var. Olam kim? Şol Saparyklyň tarapdarymyşyn, şol Saparyklyň prezident etjek bolýandan beri ol. Oňa näme sebäp boldy? Şol geçen ýylyň tomsundan men şol bir kegedek Saparyklyň çetine diýip bir ýol men tanqid edemden soň şondan bäri şu türkmen ogul diýilýän ýanky ýallaky, şoň ýanky itin guyrugy ýaly bolup şu Saparyklyň ýylyna tümsünip beren şol adam geljekde şu Türkmenistana şu Saparyklyny ertjek, onam aýdýar meň maňa başda ýalan hatlarynda da güwen aýdyp otur, şonu bir prezident edilip. Ana şol adam indi men eden tankydymı bagyşlap bilmän. Şu adam şenni beýle giderli ýanky wagtal şey dip ýöne hüjümini bet etmän otur. Şol ýanky türkmen ogly bilen şol Saparyklyň yaranjanyň eden şo gepleşiginiň ýa-ni kimine çykyş edýär-de gepleşikde aýdýar. Allah amrat diýär, men günäkär däldi diýär, ýanky Süleyman Tursunbaýyň ölümine diýär, men günäkär däldi diýär. Ana özüňi diňläp görüň, näme biçin men günäkär diýmelimisin. Ýa-ni şoň pikiri boýunça. Ol oturan jurnalist ýokma? Palyň ýalak bolup. Maňa gel interwýu ber. Çağırdım gelýär. Çağırýan jurnalisti diýýän men ona. O çağanyň ölenine de meni günäkärliýäňmi diýär. Yok, o günahkar dälmiş. Yani kimine pikirçe men günahkar diýmelim. Şunda men şol oğlunun ölümüne öden men adamam tutýanlar çok batakal jurnalist diýip tutýan. Men adamam medil Saparyklyň tutuşy ýaly. Ne şolun burun her ýüzüniň üstünde burnuň bar diýilen o. Emma alýada bular öz bir için kuşurýarlar. Olam türkmen ogly bir otur Amerikada. Bolýa hüjüm etsin eger ol delillenler porada aýdýan bolsa delillenler hem hiç saat diýip bilen o gelin hem men gepleşigime hem argumentlerini faktyny getir bile oturoly näme soragyň bolsa sorag ber nähil faktlaryň bolsa halka görkezýänem bol gelip bilen ok näme üçin özüniň ýerinde gaýraty ýok.